Türkmenabatda gurluşygy gutaran käbir ýaşaýyş jaýlary 20 ýyl bäri häkimligiň hasabyna geçirilmeýär. Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäherinde gurluşygy tamamlanýan täze ýaşaýyş jaýlary wagtynda şäher häkimliginiň hasabyna geçirilmeýär. Potrotçu firma ýaşaýyş jaýlarynyň gurluşygyny tamamlasa da buýruju tarap gurluşygy tamamlanan jaýy wagtyna kabul edip almaýar. Ödegedegini buýruju tarap täze jaýy wagtyna Türkmenabat şäher häkimliginiň hasabyna geçirmän soň jaýlar iýdegsiz galýar. Wagtyn geçmek bilen öz-özünden hatardan çykmak bilen bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlinlik şertlerine 2-nji maýda habar berdi. Habarçynyň anyklanan maglumatlaryna görä Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäherinde 20 ýyl bäri şäher häkimliginiň hasabyna geçirilmäni saklanýan ýaşaýyş jaýlary bar. Bu ýagdaýyň aňyrsyna kimiň nähili bähbitleriniň bardygy ýa-da bu ýagdaýyň jogapkär adamlaryň öz işlerine çemeleşigi bilen baglydygy ýa-da däldigi ma'lum näl. Habarçy ýurtda gurluşyk gurnama işleriniň tertibine ünsü çöküp, gurluşygy tamamlanýan ýaşaýyş jaýlary bilen bagly problemler boýunça maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň gurluşygy ýerine ýetiriji potrotçu firma gurluşyk gurnama işlerini tamamlan wadyny buýruju tarap obyekti kabul edip almaly. Ödegedegini buýruju gurluşygy tamamlanan jaýlary desine häkimligiň hasabyna geçirilmeli. Munyň ýa-da häkimlik hem täze ýaşaýyş jaýlary göçüp baran ýaşaýjylara öý kitapçylaryny gowşurmaly. Ýöne Türkmenabat şäherine 20 ýyl bäri häkimligiň balansyna geçirilmäni duran jaýlar bar diýip habarçy anyklanan maglumatlaryny ýetirdi. Jaýlar eýäm könölüşdi. Olary hiç kim kabul edip almaýar. Şol sebäpden bu jaýlaryň töweregi zirzibilden doly. Ýagyş ýaganda üçöklerinden suw geçýär. Häzirki wagtlarda jaýlary hususlaşdyrmakdan gurrun edýärler. Ýöne ne buýrujunyň ne de häkimligiň kabul edip alan şeýle jaýlary wagtyn geçmegi bilen weýran bolýar. Döwletiň gurluşyk firmalarynyň gurýan jaýlarynyň hili örän yaramaz diýip Azatlygyň habarçysy ýerli gurrun döşleriniň sözlerine salgylany. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylar bu problemanyň 20 ýyl bäri dowam edip gelýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosy Lebap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabatyň şäher häkimligine jaň edip hasaba alınmadyk ýaşaýyş jaýlary barada goşmaça kommentariýa alyp bilmedi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň gurluşyk gurnama işleriniň tertibini 2015-nji ýylda kabul edilen şäher gurluşyk işi hakynda hemde 2012-nji ýylda kabul edilen ýaşaýyş jaýlarynyň we gozulmaýan emläge degişli başga obyektleriň paýly gurluşygy hakyndaky kanunlar düzgünleşdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji aprelde geçiren ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde ýurtda gurulup gutarılan deskalaryň käbiriniň hasapdan hasaba geçirilmän ýeýesiz durýanlygyny aýtdy. Şonu mejlisiň dowamyna Türkmen prezidenti ýurdun guruluşyk energetika we jemaat hojalygy pudoklaryna gödäwçilik edýän orunmasary Dädeway Amangeldiýew ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary wezipesinden boşatdy. Yerli finçler ýurtda gurulýan uly binalaryň, şol sanda ministrliklerin aşa uly gurulan edara jaýlarynyň, kongres sallarynyň, aýlarynyň, sport tesgalarynyň, mehmanhanalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň bir toporunyň köplenç boş durýanlygyny öňräkden bäri aýdyp gelýärler.